Türkmenistanyň günnäwür sebitlerine turan helakçylikli tupanyň üstünden bir aýdan gowrak wagt geçen soň öňümizdäki hepdäniň başlaryna prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň bu sebitleri sapar etmegine garaşlýar. Azatlyk radiosynyň habarçylary we çeşmeleri bu saparyň 8-nji iýulyna amala aşyrylmagyna garaşylýanlygyny, şu günler lewapda köpçülikli narahatçylyk işleriniň geçirilýändigini aýdýarlar. 27 aprelde ýurdun günnäwür sebitlerini gopan weýrançylykly harasat we onuň helakçylyk netijeleri barada bir aý töwere wagt bäri resmiler dymyşlygy saklap gelýär. Döwlet medeniýeti hem bu arada dil ýarmaýar. Prezidentiň regiony etmegine garaşlyan saparynyň gün tertibiniň jekmejekligi, onuň harasatyň netijeleri bilen gyzyklanmajakdygy nämälim galýar. Azatlyk radiosynyň çeşmeleri gizlinlik şertine beren maglumatlaryny Lewap welaýatynyň çärje we trawynyň Watan Daýhan birleşigine şu günler adatdan daşary araççylyk işleriniň alınıp barlýanlygyny, bu çärelerden çen tutup prezidentiň bu Daýhan birleşigine baryp görmeginiň ähtimaldygyny habar berdiler. Häzirki wagtda Watan Daýhan birleşigine barýan ýollary asfalt düşeldi we ýollaryň töwereklerine ýowur geçirilýär. Ýoluň ugruna yerleşýän buğday meýdanlary haşar otlardan arasalanýar. Uly ýollaryň çatryklaryna ýurdun ösüşlerini mahabatlandyrýan hemde beýtaraplygyň nyşanyny görkezýän plakatlar dikildi diýip habarçymyz 5-nji iýulyna sebitden habar berdi. Türkmenistanda adatça şeýle adatdan daşary çäreler uly bayramçylyklaryň ýa-da prezidentiň regionlara edýän saparynyň öňýany amala aşyrylýar. Habarçymyz köçeleri asylýan mahabatlaryň çärjegiň etrap merkezini kesip geçýän beýtarap Türkmenistan şaýorunyň ugruny has köp dikilendigini habar berýär. Köçäniň ugrunaky jaýlaryň diňe köçe taraplary boýalýar. Ýöne şol bir wagtyň özüne çärjegiň etrap merkezine elektrik energiýasynyň we agyz suwunyň üpçünçiligi gadasyzlygyna galýar. Howanyň ysysy 46 gradusa çykýar. 4-nji iýulyny öýlen sagat 3-den agşam sagat 8-de çenli şäherde agyz suwu kesildi diýip habarçymyz habar berdi. Apreliň ahyryna gopan harasatda Lewabyň merkezi Türkmenawatda we beýleki bir näçe etraplaryna ýaşaýyş jaýlaryna ziýan ýetdi. Hususan jaýlaryň üçekleri agyr zeper gördü. Şu wagtda çenli Azatlyk radiosynyň habarçylary tupanyň netijesinde azyndan 37 adamyň helak bolanlygyny habar berdiler. Çärje we etrawy Lewabyň merkezi Türkmenawat şäheri bilen harasatdan agyr ziýan çeken Farab etrawynyň arasynda yerleşýär. Bir-birinden 20 kilometr aradaşlykda yerleşýän Farab bilen Çärje we Amy derýa kesip geçýär. 28 aprelde harasatyň ýerýany garaşsyz medeniýet Amy derýanyň suwunyň joşmagynyň netijesinde onuň kenaryna yerleşýän bir näçe owany sil suwlarynyň basanlygyny, yerli ýaşaýjylaryň en çemesiniň wagtlaýyn öýlerini terk edenliklerini habar beripdi. Galbertede Azatlygyň habarçylary Lewabyň etraplaryna harasatyň netijesinde müňlerçe hektarlyk gowaça we buğday meýdanlarynyň zaýa bolanlygyny habar berdiler. Mundan ozal 2-nji iýulyna habarçylarymyz we çeşmelerimiz prezidentiň regiony etmegi ahmal sapary barada habar berip, Lewap we Mar welaýatlarynyň administrativ merkezlerini awatlaýyş we arasalaýyş işleriniň geçirilýändigini maglumat berdiler. 29 maýda habarçymyz Türkmenawatda alınıp barlayan dikeldiş işlerini telekeçileriň hem goşant goşanlygyny, olaryň ziýan çeken jaýlaryň üçeklerini demirden ýasalan ýaşyl basyrgylar bilen ýapyrmagy ýardym berýänliklerini habar berdi. Yerli çeşmemiz Watan Daýhan birleşigine buğday meýdanlarynyň haşol otlardan we gamyşlardan arasalanýanyny we bu çärelerden çen tutup prezidentiň ol ýere baryp buğday orowuny ak pata vermeginiň ahmaldygynyň aýdylýanyny habar berdi.